Türkmen Telekom elektrik aratnaşyk kampaniýasynyň Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherindäki edarasynyň işgärleri Türkmenistanlylar üçin 6 megabit sekund tezlikli internetiň tiz wagtda el ýeterli boljakdygyny aýdýarlar. Bu waka internet azatlygyny berk çäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistanda internetiň tizliginiň artdyrylýandygy we bahasynyň arzanladylýandygy barada ilk çap edilen soňrada el ýetersiz bolan habarlaryň ýa gawat geldi. Bu aralykda edara öýlere çekilýän 256 kilobit sekund tezlikli internet tarifini yatırıp onu derek täzesini hödürläp başlady. 7 fevrarlı Türkmenbaşynyň Türkmen Telekom edarasyna internet tarifleriniň üýtgödülip, tezligiň artdyryljakdygy we bahalarynyň arzanladyljakdygy hakda tawsiryk gelipdir. Edara işgärleri şol gün bir yere varan köp müştere Türkmenistanlılar üçin 6 megabit sekund tezlikli internetin el yeterli boljakdygyny aýtdylar. Dip Türkmenbaşyly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu barada goşmaça maglumat ýa kommentari almak üçin Türkmen Telekomyň Türkmenbaşydaky edarasyna jaň etdi. Ýöne redaksiýamyzyň 8 fevralda eden ýygyderli synanşyklaryna garamazdan bu maglumaty ne tasdikladyp, ne de inkar etdirip boldy. 31 ýanwarda ýarym resmi Türkmen neşirlerinde TikTok sosial ulgamynda we imo ýaly messengerlerde häkimetleriň 1 fevraldan başlap ýurtdaky internetiň tezligini artdyrýandygy, şeýle-de onuň bahasyny arzanladýandygy barada maglumatlar peýda boldy. Şonda häzir çenli ilata hödürlenýän internetiň iň ýokary tezligi 2 megabit sekunda deň bolan ýurtda ulanjylara 4 megabit sekund we 6 megabit sekund tezlikdäki internetiň hem el ýeterli boljakdygy aýdyldy. Emma bu habar 1 fevralda düşündürüşsiz ähli ýerde el ýetersiz boldy. Şondan soň bu habary eşiden adamlaryň müňlerçesi 1 fevralda Türkmen Telekomyň Mardaky we Liwapdaky edaralaryna bardy. Ýöne edaranyň işgärleri olary bu baradaky buýrugyň çykandygyny, ýöne degişli internet bukçalarynyň heniz iýerilmändigini aýtdylar. Liwapdaky habarçymyz 2 fevralda hem adamlaryň ýyzyny üzmän bu edara barandygyny, şonda ol ýerde adyndan 500 çemesi adamy görendigini hem aýtdy. Dünýäde iň haýal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biri bolmagynda galýan Türkmenistanyň bu ýagdaýlary üýtmek planlarynyň durmuşa geçip geçmejekdigi henide çenli nämälim bolmagynda galýar. Bu aralykda Türkmen Telekomyň Türkmenbaşydaky edarasy öýlere çekilýän 256 kilobit sekund tezlikli internet tarifini yatyrdy. Edara bu hyzmatdan peýdalanýan ýaşaýjylara täze tarif hödürleýär. Türkmen Telekomyň işgärleri internet hyzmatlarynyň peýdalanýan ýaşaýjylarynyň öýlerine jaň edip 7 fevraldan başlap bu tarifin üýtgenligini aýtdylar. Dip Türkmenbaşyly ýaşaýjy aýtdy. Bahasy 100 manat bolan 256 kilobit sekund tezlikli internet tarifini ulananlar 512 kilobit sekund tezlikli internet bukçasyna awtomatik geçirilýär. Ýöne munyň üçin ulanjylar 180 manat tölemeli bolarlar. Bu tölegi geçirmedik raýatlaryň interneti doly ýapylar. Maşgala büdjeti pes olan adamlar 100 manat olan internet tarifini özleri üçün amatly hasaplaýardylar. Ykdysady kynçylyklaryň arasynda köp maşgala üçün 80 manat epesli pul bolýar diýip Türkmenbaşyly ýaşaýjy aýtdy. Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň garamagyndaky ýurduň ýeketäk internet prowayderi bolan Türkmen Telekomyň saýtynda ýokardaky ýagdaýlar barada hiç zat aýdylmaýar we onda ozolky narhlar saklanyp galýar.